Saklama beni. Gelmeyeceğimden uruşturuyan o an bari. Nerede hapşika? Burada diyatmadan var. Oğlanlar gördü şu gülüyorum ben. Çok var katı. Kehan mahtumal ya da ne? Assalamu alaykum do'stlarim. Bugünkü 12 sowal gepleşimizin qadrlı mehmanı Söygül Aydımçıyımız Sıhhat Jumayev. Musacan hoş gördük. Sağ olun. Gepleşiginde. Sizden hoş gördük ağam cevap velayetine. Sağ ol. Kan vaqtını eglemeyin. Siz toydu. Şoň üçin reski soralara geçelik. Başkasına. İň bir kan dinläp, süýüp dinleýän Aydımçyňyz kim? Şu küçülüğümde Nurun Muhammed merhum halifamız Meredif'in aydınlarını 100% olmadı, 98% bilýän şoň aydınlaryny gowy görýärdim. Hem halifalarym, ýaş soň küçükän aydınçylarym bilmesem dinleýän ýöne bir küçülüğümden bir gowy görüp dinleýän halifa başymyzda, onu hem kişi gowy görýärem, sylaýarym. Ruhlar şad bolsun. Nur Muhammed Meredif. Bolam, Nur Muhammed Meredif halifa diýdiňiz. Ene şu adam şu janjalaş görýäňiz ha? Birazcık bir gepleşimiz gyzyklyja geçsin diýip, men şunu basýanam şey diýip, ene şey etýän ha. Şeyden ne? Sorularyň arasyny tapady ýok. Reski Nur Muhammed halifanyň bir aýdymyny hinlenýäňiz. İki setre gerek boldy. Ha şu sorularyň arasyny. O. Bir aýdan aýdymyňyza mümkin sapar aýtmam däl. Saklama beni. Saklama beni. Bir wagtky könere aýdymyz. Şol aýdymda hasly keş reprimiz nädip goşuldy aýdyma? Proýekt başlaman kada badymy ýa soň geldim şol pikir? Hasly keş men inim sapanyň dostu ol. Ol rewaýat diýerler bile. Onuň şol helki. O wagt sapa gullukda da. Onuň şol ýerine garad maslahatlaşdyk bile işledik ýaşanyň. Sapanyň dostu çağal gawa. Ha, tuğlam. Sapada tuğlama okuyu yırttırmalı. Kutlayan. Sağ ol, hem ben ifi Amcan, sınıfta bağımı en yakın dostunuz. Yani havarlaşyanınız, bir maslahatlaşyanınız sınıfta. İşleşen oğlanlarımız var. Klipçiler var, sade işleyenler var. Aydımçılar hem mesulenliyen yani qoğu katlaşyasam, havarlaşyasam. Belli bir yer deyim ben hem mesulenim katlaşyasam. Salam sağ oldu. Amcan, mesela de gelmeyeceğimden uruşturuyan o an bari. Titanic kinona bilyen. Titanic Türkmenistan'da täzeden düşürseler, siz hem şu Leonardo DiCaprio'nun roluna koysalar, yanınıza haysy aktrisany münasip görüp, şul başarar, şul gowy çıkış eder kinony, gowy oynar diýip kim saýlardynız aktrisalar? Mesela men plan diýmän muhtajan neme. Bana güçlü halifa aktrisalarımız var. Men adi adıma düşünüp bir neme var ya, bir jallı kinoda Gülüfer rol oynayan. Kim şu adi? Ha, Silve Babaylova mı? Ol daş eder yani. Daş eder düşün. Şu halifa oynarım şu rolünü yerine deyip men öz pikirimçe diýen ýöne. Onun soňky ýaşlarda da bardyr elbetde oynajak bolýan ýöne. Men şu rol şoňa geçdim. Ana git tamam. Mektep yıllarında çennem haladım. Bugün lelem için meni haladım. Sağ ol ağam, sağ ol. Amcan, aňarda toy gitdi şoň üçin dinläsim gelýär ýöne Allah çok. Amcan, ine näçe hinlenseň hem ýüregiňe düşmeýän aýdymyz barmy? Ken. İşte zatda hinlenýäňiz, hiçem ýüregiňize düşenok, näçe hinlenseňiz? Ken, gatken men esasy şu halk aydymlary has gowy görüp dinleýänler. Halk aydymlary ken hinlenýänem ýa-da ne molupdyr var aşo. Hinlenip ber. Gowy görýänler şo. Da halk aydym diýip halk aydym diýäli. Am eliňizde Oscar bayragy bar. Şonu haýsy blogerimize bererdiniz münasip görüp? Şul gowy çykyş etdi, şun kontentler gowy diýip. Edýän işlerini seyredip men şonu Rozmurada bererdim. Jason Nur'a verdim. Sebäbi tuğaly mene halifa aydınçylar var, sadanlar var, aktörler bilen. Gowy ýadgar gepleşikler edip berdi şoň üçin. Beýleklerim gatyrmadyn, hemmezem güýçlü töle, hemmezem Oscar'a münasip şolar. Kutlayan Rozik Brat Oscar'ın bilen. Aydımlarınızın içinde en meşhur olany, kan meşhur olany, en pik derece yeteni haýsy diýip pikir etýäňiz?
Şu kimi söyleyen aydım. Birinci yerde duranlar. Çok kolay. Ha. Köp giren ulgamyňyz, internet ulgamyňyz we günüň dowamında şoňa näçe wagt aýyrýaňyz internete? Günüň dowamında. Şu son kuvat doğru mayda. Şu TikTok var, katı, kendi ihtimal ya da men. Men diýen şon kavat bir hepde ýalyk şonu wapşe telefon ulanmam, bir get bolarmy kar edip pikir edýän ýöne TikTok katken özünde üns çekkä. Saklı ya onu bilmeyen Am täzeliklerinizi goýmasaňyz hem bolmaýar. Ha, öz täzeliklerinizi iýilnäme diýär onu görýän gara. Amcan öýlenmedik ýigitler üçin maslahatyňyz. Öýlenmedik ýigitlerimiz üçin maslahatym taýyňyz goýja saýlan diýjek. Ha, sebäbi bir ömür boýu bir ýaşamy gara birek düşünýän. Taý saýlan diýjek. Söýüşip durmuş guranyň gowmam ýa-da ejen kakyň saýlanyny alsaň gowmam. Bul 50 Musajan. Ha, söýüşüm bir söz var da. Söýgü atly gämi durmuş atly daş edip kül boldy diýär-de. Şoň manysam ne söýüşýärler durmuş gurýarlar bilen maşgala başyna düşýär bilen soň hukman ya finans o tarapdan ya bolmasa da gaýnyrly oňşonak şolar ýalak bolýar-da çalt bozulýar. Beter söýýän adam çaltam aýryly bilýär. Şu sorunu 50 deyip alalı iksem haysisi qovu varsa şol men saylayın. Nakmer ejesi saylasa moş baktlı yaşayanlarken. Ana. Men sana giz bollum aşık bollum divana. Sevmesin de sevdim ayrı sevdim ay böyle. Toyda görüp bollum aşık bollum divana. Sevmesin de sevdim ayrı sevdim ay böyle. Sağ ol. Tağır yalkasın. Bilek. Abi hiç saklap olan o kovu gidip durun Allah çok. Beylese toy gidip dur. Amca aydım aydıp duranınız da birden bir settir ya da bir söz yadınızdan çık gördüm toydu. Ken. Nerede vakit geldi? Nerede vakit geldi? Burada diyanmadan anlamaz. Oğlanlar gördü şöyle gülerim. Neyme? Hocam vardı, ortoyduduk böyle zadi. Bir aydım aydıp durdum hadi yadmış. Ha, tan severli bir aydım aydıp durdum. Bahçede idimde saat çalı otuyor. Ondan idimden şu Katyuşan saatine geç diyecek oğlum benim. Bu da aydımda Katyuşa. Katyuşa o gitti. Aydım olmuştu ya. Aydım olmuştu gitti derdi yadına çıkıp. Sağ aydım. Ne ya çok iyi şöyle gülüp oğlumlarla. Yine bir toyda olayan vak adam. Ne şu aydıp dursun ha? Allah. Aydıp duran aydımın gelip şunu ayda diye naktı oldum. Ken oluyor doğru vardı. Ya olmasın. İnne aydıp olup başka aydın edeceğim şunu ayda. Oo, ayna geri gidip dur ağam ayna geri ayda dik geceler de. Ay toyçu. Yeryüzünde in bir rahat yer nire. Yeryüzünde onu aytmak gerek gelen Musacan. Bizim yine toprağımız en rahat yer yeryüzünde. Yani özüm görüp oturuyorsun ha interneti hemme rahat doğru değil mi? Allah'a şükür. Arkadan bunun sayesinde, arkadalık, kahraman serdamın sayesinde arkuda yurdumuz var. Arkayın çağa şükürlemedi. Çağalar var ne gidiyor, mektebe gidiyor, ya bir maşgala olur. Arkayın bir yerde dinjak oluyor. Onu aytmak gerek. Bütün dünya yani. Yine toplumumuz yani ağzı. Ata vatanımız Türkmenistan elbette. Amcan Tanrı yalkasın vakt ayırıp geleninize. Canın sağ olsun. Yine bizim hem ezber stüdyo yankısı var özü boşturdu. Öğlenmedikleri ne mi başladı? Öğlenin ne yapıyorsun? Öğlenen onu tek. Şunu buraları öğlendirme. İnşallah. Toyunda görüşmek nasip etsin. Musa Can sen hemen işten gören. Tuğrımı halifalar bilen köp aydımşlarla şöyle gitmiş geldiğin arada şu aklı mesela parfüm duşupsun cumamratla duşupsun. Karar işinde üstünlük Musa Can. Bunun beylekte nasip olsa kan görülmeleri iyi olsun. Toyda görüşelim. Amcan senin düne toyda ya da. Sağ ol. Doğuncuklam inlik gepleşikte görüşen sağ olun. Sağ olun.